Halkara Gimnastika Federatsiýasynyň wekilletiniň agzalaryna gahrman arkadamydan başlanýy we ýygy derli tagallalaryň netijesinde amala aşyrylan bu ýyry tassamanyň aýratynlyklary hemde oň sport disgalary olarda unurulan arkadaman binägärlik ýölegleri barada giň işlen gurrun berli. Meýram Şäherli Olimpiýa şäherçesi Halkara Olimpiýa Komitetining talaplaryna laýyklykda enjamlaşdyrylyp, oň çäklerine ençeme sport disgalary, şol sany sportyň durlugyny işleýänçe meşgullanmak üçin sport meýdançylary bar. Mihmanlara bular barada berilen gurrunlar hemde Olimpiýa şäherçesiniň sport disgalaryny synamakları olarda ýatdan çykmaja uly täsirler galyrdy. Olar Olimpiýa şäherçesiniň sport disgalaryna beýleki degişli gurrunlar bilen birlikde gimnastika boýunça halkara ýarışlaryny geçirmäge de ajaýyp mümkinçilikleriň bardygyna göz ýetirdiler. Soňra saparyň maksatnamasynyň şäherlerine mihmanlar Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň Döwlet muzeýine aýlanyp gördüler. Bu ýerde olar muzeýiň aýratynlyklary bilen tanışdyrly hemde mihmanlara Türkmenistanyň gadymy geçmişli taryhynyň durly döwürlerine degişli gymmatly tapynlary barada gurrun berli. Halkara Gimnastika Federasiýasynyň prezidenti Morinari Watanabeýany ilki bilen Türkmenistana gelip görmäge döredilen mümkinçilik, ýurtda sportyň, hususan gimnastikanyň ösdürilmegine berýän uly üns üçin Türkmenistanyň hormaty prezidentine hoşallygyny bildirýär. Biziň Türkmen paýtagtyna geçiren gepleşiklerimiz işen häsiýeti wetlendi. Duşuklarda gatnaşyklarymyzy ösdürmegiň meselelerini ara alyp maslahatlaşdyk. Aşgabatdaky häzirki zaman sport disgalary, gimnastika niýetlenen meýdançylar bilen tanışlyk bizde uly täsir galdyrdy. Häzirki zaman sport disgalary halkara ýarışlarynyň ýokary derejede geçirilmegini üpçün eder. Biziň gören zatlarymyz Türkmenistanyň sportyň şol bir wagtda gimnastikanyň ösdürilmegine uly üns berilýändigini tasdiklaýar. Bu ýagdaý geljekki üstünliklere ynamly badalgydyr. Türkmenistanyň sport äleminde üstünlikleri gazanmak üçin uly mümkinçilikleriň bardygyny ynamly aýdatym gelýär. Sag bolun.